Ýaşap börsüň dünýäň lezzetem kem däl, garrylyň bolyn hiç zady em däl. Kempir göwnüň tapmak kükören benden, olam 40 ýyl öňkü aşykça bolmaz, dünýäň bar baýlygy ýaşykça bolmaz. Mal mülküni görläp aýlanar zemin, ýetýänçän huş gidip ýygyrlar derin. Garrylykda garnyň doktoram welin, ýöne saçrap duran aşykça bolmaz, dünýäň bar baýlygy ýaşykça bolmaz. Köşk bina esede tapdyr üstünde garrylykdan sypan ýokdur aslynda. Mercedes bolsa da aýak astynda alga pol mendile aşykça bolmaz, dünýäň bar baýlygy ýaşykça bolmaz. Adam edebilseň ogul gyýdyňy, oýkolarlar biliň bilen dyýdyňy, çıkarjak gorlar ömrüň tygyny çıkanna nä 25'likçe bolmaz, dünýäň bar baýlygy ýaşykça bolmaz. Zat gadyryny ýitirenne bilersiň, ykbal kerte getirenne bilersiň. Düýşde juwanyny owşap gülersiň, ýöne şunkidej huşykça bolmaz, gadaryny bilin. Hiç zat ýaşykça bolmaz.